Assalamu alaykum hormatly adamlarym. Garaşyda baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegi başlaýar. Şugun hormatly prezident we Gurbanyguly Berdimuhammedow ministrlik kabinetiniň başlygynyň käbir orunbatarlarynyň ministrlikden hem pudokloýyny dorunuş idaralarynyň birnäçetiniň ýol başlarynyň gatnaşmagyny iş masadan geçirdi. Masagatda owy hujurlyk toplumyny ösdürmegiň 2019-njy 2025-nji ýyllar üçin maksatnamasyny durmuşa geçirmäge, azyk howpsuzlygyny putlandyrmagy, pudogy sanly ulgama geçirmäge, owy sanaw toplumynyň netijelerini ýoklandyrmagy, ilaty dürli görnüşli, ady önümleri bilen üpçün etmäge degişli meseleler garaly. Şununla bağlılıkta döwlet başçymyzy ýurdumyzda prezident maksatnamalaryndan uranyp, azyk bolçulugyny üpçün etmek boýunça ýerine ýetirilen işler barada degişli ýol başlaryň hasabatlaryny dinledi. Hemem öňde durýan wajyp wezipelere üstünlikli çözmek üçin öwüt nesihatlaryny berdi. İş maslahatynyň başyna hormatly prezidentimiz ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary Urad Gelliýewiň hasabatyny dinledi. Vice-premier Owesenagy toplumyndaky işleriň ýagdaýy hemde mögsümlen owagyjylyk işleriniň başı barada hasabat berdi. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda göýek bakça we miwe önümleriniň önülüşini artdyrmak hemde ilatymyzy bir önümler bilen üpçün etmek barada beren tarşyklaryna laýyklykda şu ýyl Türkmenistan boýunça yer alma, göýek bakça we beýleki azyklyk owagyjylyk ekinleriniň degişli meçelleri ekildi. Şu günler azyklyk owagyjylyk ekinlerine agrotehnikanyň kadrana laýyklykda ýygy edilýär. Ýurdumyzda azyk üpçünçiligini pugtlandyrmak maksady bilen 2021-nji ýylda yer alma, göýek bakça we beýleki azyklyk owagyjylyk ekinlerini ekmekligiň meçellerini hassa artdyrmak gödüňli tutulýar. Şeýlelikde şu ýyla garanyňda geljek ýylda bu ekinleriň meýdany giňeltmek hemde öňdürilýän hasaryň mukdaryny artdyrmak meýleşdirilýär. Bulardan başga hormatly prezidentimiziň degişli kararyna laýyklykda Türkmenistanyň miweli baglary we üzüm nahallaryny ekmek hemde olaryň ekilýän meýdanlaryny artdyrmak boýunça degişli işler alınıp barýar. Döwlet başçylarymyzyň tarşyklaryna laýyklykda ýurdumyzda mallarçylygy ösdürmek, mallaryň baş sanyny we olardan alynýan önümleriň mukdaryny artdyrmak boýunça zerur çäreler görülýär. Pudogyň o tim binýadyny putlandyrmak boýunça netijeli işler geçirilýär. Hormatly prezidentime de hasabat dinläp, Owesenagy toplumyny dolandyrmak ulgamyny ýygyderlik kämilleşdirmegiň hemde onuň netijeleriniň ýoklandyrmagyň wajypdygyny bellädi. Pudogyň sanly ulgama geçirilmegi, ekrançylaryň we mallarlaryň bähmetini höwetlendirýän netijeli gurallaryň ornaşdyrylmagy bu işe ýardam etmeliler. Döwlet başçylarymyzy owagyjylyk toplumyny hemme tarapdan ösdürmegiň, daşy ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan ölümleri öndürýän kuwatlyklary artdyrmagyň asabyna ýurdumyzda azyk bolşugyny hassa üpçün etmek boýunça wezipeleri üns çekip vice-premiere degişli taşyklar berdi. Soňra owagyjylyk we daşy gorşaw gormak ministri Bayram Durduýew hasabatyna hormatly prezidentimiziň ýygyderli golluk görmek netijesinde Owesenagy toplumyny düýpli özgertmek, döwlet ekologiýa syýasatyny ýygyderli durumça geçirmek, yer terişlerini netijeli ulanmak boýunça giňgirimli işleriň geçirilýänini aýtdy. Şonuň netijesinde owagyjylyk ekinlerinden bol hasıl almak, azyk bolşugyny ýygyderli pugtlandyrmak üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Dürli owagyjylyk önümleriniň öňdürilýän mukdaryny artdyrmak boýunça toplumlaryň çäreler görülýär. Döwlet başçylarymyzyň tarşygy boýunça vilayet häkimlikleri bilen birlikde o timlik ekinleriň meýdany giňeltmek boýunça degişli işler alınıp barýar. Hormatly prezidentime hasabat dinläp, owagyjylygyna ýaýdanlandyrylan pudogy mundan meýlekde döwre wagtlaşdyrmaga, onuň kuwatyndan netijeli peýdalanmaga gönükdirilen özgertmeleriň wajypdygyny bellädi. Hormatly prezidentime öňde oýlan wezipeler çözmäge, almy taýdan çemeleşmegiň, öýrümçükde öňde barjy tehnologiýalary hemde ýurdumyzyň iň gowy tejribesini işeň ulanmagyň möhümdigini belläp, ministre birnäçe anyk taşyklar berdi. Soňra Sewda we daşary ykdysady aratnaşyklar ministri Gurban Nazarow hasabat berip, ýurdumyzyň Sewda toplumyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmek maksatnamasyny üstünlikli amala aşyrmak boýunça netijeli işleriň alınıp barýanyny aýtdy. Sewda we daşary ykdysady aratnaşyklar ministrliginiň esasy wezipeleriniň biri ýurdumyzyň ilatynyň azyk önümlerine bolan isleglerini ýeterlik derejede we elýeterli üpçün etmekden ibaretdir. Şu maksat bilen ýurdumyzyň önüm öňdürjilerinden we zerurlyk bolan ýagdaýyna daşary ýurtlardan haritlary satyn almak boýunça degişli işler geçirilýär. Şeýle hem azyk önümleriniň görnüşleri boýunça ýurdumyzyň bazarlaryna we sewda nokatlaryna haritlaryň narhlaryny hemde öpçünçiligine günnelik teljerme işler geçirilýär.
Ministrliň garamagyndaky Sewda kerhanlary ýurdumyzyň bazarlaryny we dükanlaryny azyk garytlary bilen büýükdensiz üpçün etmek maksady bilen yerli öňüm önlüjlerden azyk garytlaryny satyn alýarlar. Şeýlekem zerur bolan azyk garytlarynyň ýetaty görnüşleriniň ýeterlik böçürdäki tarp etiş gorny döretmek boýunça degişi işler geçirilýär. Ministerlik boýunça daşa ýurtlardan getirilýän garytlaryň orny tutýan önümleri özümizi öndürmek we garytlaryň ýeterlik böçürdäki ähtiýaçyny döretmek boýunça alınıp barýan işleriň çäklerini sowatjy ambarlarda miwe hemde beýleki obagjyk önümlerini taklamak işleri alınıp barýar. Hormat Prezidentimizin 2018-nji ýylyň noýabryna gol çeken Türkmenistanyň 2019-2025-nji ýyllar aralygyna sanly ykdysadyty ösdürmek konsepsiýasyny tasdiklamak hakynaky kararyna laýyklykda ýurdumyzyň öňümçük puwdoklaryna we hyzmatlar bazaryna sanly ulgamyň giňden ornaşdyrmak üçin täze mümkinçilikler açylýar. Ministerligiň dükanlaryna, şol sana internet sewda dükanyna sanly ulgama degişi häzirki zaman enjamlary we programma öpçünçligi tapgyrlaryny ornaşdyrylýar. Sewda işini kämilleşdirmek, daşa ýurtlardan getirilýän garytlaryň mukdaryny azaltmak, öz garytlarymyzyň eksport edilýän möçürini artdyrmak boýunça hereket edýän kanunçyga degişi üýtgetmeler we goşmaçylar gelmek boýunça işler amala aşyrylýar. Hormat Prezidentime de hatap etdiňler, ýurdumyzyň bazarlaryny we dükanlaryny zerur garytlar ilkinji nowatda bolsa azyk önümleri bilen doly üpçün etmek wajypdygyny çekdi. Şol garytlar ilatymyda elitli bagadan hödürlenmeliler. Hormat Prezidentimiz ulisegden peýdalanýan garytlaryň görnüşlerini giňeltmek wajypdygyny belläp, ministre öňüm önlüjlerden zerur garytlaryň ýygyderli satyn almagyna hemde olaryň ilat üçin elitleriniň üpçün edilmegine bir gödekçilik etmek tapşyrdy. İş maslahatynyň başynda soňra Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň başlygy Hudaýberdiýew milli ykdysadymyzyň hyzusy bölegini azyk bolşugyny üpçün etmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Hormat Prezidentimiziň paratatly we ýöňdürmejlikli täzat netijesinde ýurdumyzyň ykdysadyty okgunly ösüşe eýe boldy. Döwlete dahylsyz bölek bolsa esasy we öňdäki orunlaryň birini eledi. Milli liderimizden himayet bermek bilen ýurdumyzyň telekeçleri azyk bolşugyny üpçün etmäge uly goşunt goşýarlar. 2020-nji ýylyň ýanwar-sentýabr aýlary aralygyna owagyjylyk we azyk önümlerini öndürmegiň möçüri geçendiň degişli döwrlen deňeşdirilerine 131,2 göterme deňmelli. Täze häzirki zaman tehnologiýalaryny peýdalanmak esasyna gurşulyk puwdugy işleňleşdirilýär. Telekeçler tarapyndan guş etini öndürmäge hemde ýumurtga öndürmek üçin niýetlenilen gurşulyk toplumlary ulanmaga berildi. Şonuň bilen bir wagtda täze gurşulyk hojuluklarynyň gurulşygy dowam edýär. Şeýlelikde ýurdumyzyň içerki bazary ýumurtga we et bilen doly üpçün edildi. Birleşmeýäniň agdalary tarapyndan malaçyk toplumlarynyň gurulşygy depkinli dowam edýär. Bu toplumlar tohumlyk iri şahlamallaryň ösürilip ýetişdirilmegine niýetlenenler. Innovasiýa tehnologiýalarynyň ornaşdyrylmagy ýurdumyzyň içerki bazaryny ýokary hilli süýt we süýt önümleri bilen üpçün etmäge mümkinçilik berýär. Häzirki wagtda Mar vilayatyna Tewitde iri süýt önümlerini gaýtadan işleýän toplum gurulýar. Onuň işe girdilmegi gury süýt, miski ýagyny we türlü görnüşli doňdurma önümlerini taýýarlamaga mümkinçilik berer. Bularyň ýakyty daşyndan getirilýän önümleriň möçürlerini azaltmaga ýardam eder. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň ýol başçysy tutuş ýurdumyzy boýunça häzirki zaman ýazyşganlarynyň gurulanyny barada hatabat berip, olarda dürli görnüşli göýek önümleriň, şol sana ekologiýa taýdan arasy önümleriň ýetişdirilýänini aýtdy. Mundan başga da miweli baglar we üzüm ekilip, ýokary hatyrly taýlama görnüşli miweler öndürilip, ýurdumyzyň içerki bazary bir önümler bilen doly üpçün edilýär. Gaýtadan işleýän kerhanlaryň sany barha artýar. Olarda miweler kakadlýar, hemde tenagat derejesinde miwe şiireleri öndürilýär. Daşyndan getirilýän garytlaryň orny tutýan önümçilikleri döretmek boýunça maksatnamanyň çäklerini gurulýan kerhanlarda azyklyk önümleriň dürli görnüşleri öndürilýär. Hormat Prezidentime de hatap etdiňler, milli ykdysadyýetimiziň döwlete dahylsyz bölegine ýurdumyzda azyk bolşugyny üpçün etmekde, hemde watanymyzyň senagat we eksport kuwatyny ýygyderli artdyrmakda uly ornuň berilýänini aýtdy. Milli liderimiz daşyndan getirilýän garytlaryň orny tutýan önümçilikleri döretmek, owagyjyk puwdugynyň düşügünçligini artdyrmak, gaýtadan işleýän önümçilikleri ösdürmek hemde ýurdumyzda öndürilýän bäsişik okyply garytlaryň görnüşlerini giňeltmek boýunça badylga berilen giňerimli işleriň dowam etmeginiň zerurdygyny belläp, birleşmäniň ýol başçysyna bir näçe anyk tapşyryklar berdi.
Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gylýjew hatabat bermek bilen hormatly prezidentimiziň başçylygyna Türkmenistana adyk bolşugyny üpsün etmäge gönükdirilen döwlet maksatnamalarynyň durmuşa geçirilýänini aýtdy. Olaryň etatyna daşy ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan öňümçilikler döredilip, günnülik sarp edilýän öňümleriň öňürilişi barha artýar. Milli liderimiziň iýigderli golluk bermek netijesinde obagçylyk bilen meşgullanýan telekeçleriň sany köpelýär. Döwrewap mallaçyk we guşuluk toplumlary, ýyradışganylar, adyk we gaýtadan işleýän kärhanlar gurulyp, täze kuwatyklar işe girilýär. Häzirki wagtda tarp etiş bazarlarymyz öz öňürýän adyk öňümlerimizden üpsedirýär. Bu ýurda geçirilýän şäherler adyk öňümleriniň daşyndan getirilýän mukdarynyň ýyl-ýyldan azalmagyna ýardam edýär. Döwlet daşlarymyzyň taşyklaryndan ugralanyp, günewakar ýagyny, meske we margarin ýaglaryny, şeker, banan we sitrus ýaly daşyndan getirilýän meweleri öňürmek boýunça işler alınıp barlýar. Döwlet maksatnamalaryna laýyklykda senagatçylar we telekeçe birleşmesiň agdalary tarapyndan mallaçyk we guşuluk toplumlaryny gurup işe girmek boýunça işler ýerine ýetirilýär. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçe birleşmesiň agdalary tarapyndan döwrewap tehnologiýalar, şolsanyna tutuq şeýtleji ulgamlar ornaşdyrylan ýyradışganylaryň 138-si gurulyp ulanmaga berildi we şeýle desgalan ýene-de 147-siniň guruluşy dowam edýär. Bu ýyradışganlarda öňürilýän ekologiýa taýdan arasynda ýokary hili göýe gönümler içerki bazarlary üpsün etmek bilen birlikde eksporty artdyrmaga mümkinçilik berýär. Ýylatymyzda ýylyň ähli pasylyna göýe gönümler bilen üpsün etmek üçin soğujy ambarlar gurulýar. Olaryň işe gelmek bilen bir öňümleriň taklanýan möçörlerini artdyrmaga mümkinçilik berýär. Hormatly prezidenti bäde hatabat dinläp, ýurdumyzyň hususy ulgamynyň wekilleriniň owesenaga toplamyna üstünlikli işleýänliklerini bellemek bilen daşa ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan we eksport ugrly öňümleriň öňürüşini artdyrmak hemde olaryň görnüşlerini giňeltmek babatdaky telekeçlik başlangyçlaryny mundan meýlekde gollamagyň zerurdygyny aýtdy. Döwlet başçylygynda vice-premier Siwda toplamyny mundan meýlekde döwrewaplaşdyrmak we adyk öňümlerini bolan islegleri öwrenmek hemde doly kanagatlandyrmak, aldylara edilýän hyzmatlaryň medeniýetini ýokalandyrmak boýunça birnäçe tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanow hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda adyk bolşugynyň üpsün edilişine gözegçilik etmek boýunça tapşyryklarynyň ýerine ýetirişi barada hatabat berdi. Häzirki wagtda dünýä ykdysadytynyň ýagdaýlara laýyklykda ýurdumyzda adyk howpsuzlygynyň ýagdaýy iýdigderli seljerliýär we döwlet derejesinde geçirilmeli çäreler kesitlenilýär. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, ýurdumyzda harit bolşugyny üpsün etmek hemde adyk öňümleriniň ýylýeterligi bilen baglanyşly meseleleri bir gözegçilikde saklamagyň wajypdygyny belledi. Döwlet daşlarymyza bazarlarymyzy özümizi öňürilýän dürli görnüşli öňümler bilen mundan meýlekde doly üpsün etmek maksadynda degişli düzümler tarapyndan adyk howpsuzlygyny üpsün etmek boýunça tapşyryklaryň ýerine ýetirilmegini üns merkezine taklamagyň zerurdygyny aýtdy. Milli liderimiz bu gurda ýöňde duran gaýry goýulmasy wezipeleri üns çekip, vice-premier Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretaryna birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz iş maslahatyna gatnaşyp ýüzlenip, ýurdumyzyň ykdysadyetiniň esasy gurlarynyň bir ýökümini obagçylygyny ösdürmek hemde bu orda ýygyderli özgertmeleri geçirmek meselelerine aýratyn üns berilýänini belledi. Şu maksatlar bilen obagçylyk toplumyna köp mukdarda terişleri goýup, onuň maddi enjamynyň büniýadyny mundan meýlegen pultyrandyrmak boýunça uly işler alınıp barlýar. Ýurdumyzda daş gurşagy goramak hemde ekologiýa badançygyny üpsün etmek boýunça giňerimli işler ýerine ýetirilýär diýip hormatly prezidentimiz belledi. Arasa daş gurşagy döretmek, ýylatamyzyň saglygyny goramak we sagdyn durmuş ýerlerini üpsün etmek, tebigy baýlyklarymyzy rejeli peýdalanmak we öňümçiligi ekologiýa taýdan arasa tehnologiýalary ulgamlaýyn ornaşdyrmak meseleleri döwletimiziň ileri türýän ugurlarynyň biri bolup durýar. Hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew hemde obagçylyk we daş gurşagy goramak ministri Bayram Durduýew ýüzlenip, ýylaty yer alma, göýök bakçy we beýleki adyk öňümler bilen ýeterlik möçörde üpsün etmek maksady bilen 2021-nji ýylda vilayatlerde bir ekinleriň ekilmeli möçörlerini kesgitlemegi hemde bu urda degişi taýýarlyk işlerini görmegi taşyrdy. Döwlet daşlarymyz ýurdumyzda meýwe öňümleriniň we üzümiň öňürilýän möçörlerini artdyrmak, ýylatymyzy bu öňümler bilen üpsün etmek üçin meýweli baglaryň hemde üzüm nahallarynyň ekilýän möçörlerini artdyrmak babatda da degişli görkezmeler berdi. Ýurdumyzda mallaçylygy ösdürmek, ýylatymyzyň mallaçylyk öňümlerine bolan isleglerini kanagatlandyrmak we adyk bolşugyny üpsün etmek maksady bilen mallaryň baş sanyny artdyrmak wajypdyr.
olardan alınýan önümleriň müesseselerini arttırmak boýunça derur işleri geçirmek möhümdir diýip döwlet başlarymyz bu wagtda anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz Tögdäk we Daşary Ykdysady Aragatnaşyklar ministri Gurban Nadarowa ýüzlenip, ýurdumyzyň önüm öndürijileri bilen hyzmatdaşlyk etmek esasyna ýurdumyzda öndürilen köp görnüşli adyk önümlerini günlük töwdada aljylara täzirligi bilen ýetirmegi tapşyrdy. Adyk garytlarynyň içerki wagtlarda ýeterlik üpçün edilmegi bilen birlikde bahalaryň durnukly derejede saklanmagyna da ýygyderli gözegçilik etmeli diýip hormatly prezidentimiz bu wagtda anyk tapşyryklar berdi. Ýurdumyzda giňden bellenip geçiljek baky bir taraplamydan şanly 25 ýyllyk bayramynyň, şeýle hem täze ýyl bayramynyň ýetip gelýänini gözeňne tutup, ýylatymyzyň toý saçaklaryny bedemek üçin istek bildirilýän ähli dürli görnüşli adyk garytlarynyň üpçünçiligi bilen bagly işleri şu günlerden taýýarlyk görmek möhümdir. Döwlet başlarymyz bular barada aýtmak bilen sanyl gomy giňden ornaşdyrmak arkaly elektron sewdany, ýylata garytlary eltip bermek hyzmatlaryny giňeltmek babatda da görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň ähli künjeklerine gerleşýän bazarlarda töwda dukanlaryna, arasaçylyk kadrlarynyň, töwda düzgünleriniň birja edilmegine günlük gözegçiligi amala aşyrmagy tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz Tenagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň başlygy Hudaýberdiýewe ýüzlenip, ýurdumyzda göýek bakça we miwe önümleriniň öndürilen müesseselerini arttırmak maksady bilen birleşmeniň agdalarynyň obagçylyk işlerini öýleşdirmek, ýyladyşgany hojalyklaryny döretmek bilen bagly alyp barýan işlerini güýçlendirmegi, şeýle hem içerki sarp etleri, göýek önümler, miweler bilen ýylyň ähli paslaryna ýeterlik derejede üpçün etmek maksadyna guruluşga alınıp barýan soğutucu ambarlaryň guruluşyny tamamlap, işe girilmegini çaltandyrmak işlerini bir gözegçilikde taklamak tapşyrdy. Obagçylyk önümlerini gaýtadan işleýän we adyk önümlerini öndürýän kuwatlyklary giňerim bilen işe girmek berurdur diýip hormatly prezidentimiz Tenagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň adyk önümlerini öndürýän agdalaryna öňümçük üçin derur bolan çyýmal we öňümçük tirişleri bilen üpçünçiligini gollaw görmegi dowam etmegi zerurdygyny aýtdy. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Glyzowa ýüzlenip, daşary ýurtlardan getirilýän adyk garytlarynyň orny tutýan önümleri ýurdumyzda öndürmegi we eksport edilýän garytlaryň müesseselerini arttyrmagyň döwlet maksatnamalary boýunça alınıp bolýan işleri tizleşdirmegi tapşyrdy. Tenagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň agdalary tarapyndan daşary ýurtlardan getirilýän adyk garytlarynyň orny tutýan önümleri özümizde öndürýän kiçi, orta we iri telekeçe kärhanalaryny gurmagyň maksatnamasyny seljermek we zerur bolsa täzelerini gurmagy teklip etmek möhümdir diýip hormatly prezidentimiz belledi we bu wagtda vice-premiere anyk görkezmeler berdi. Obagçylyk toplum bilen birlikde et we süt önümleriniň önümçigini arttırmak maksady bilen mallarçyk puwdugyny ösdürmegiň maksatnamasyny işläp taýýarlamak zerurdur. Bu maksatnamada Tenagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň agdalary tarapyndan et we süt ugurly mallarçyk toplumlaryny gurmak, alimler bilen birlikde tohum mallarçylygy ösdürmek, ýurdumyzda veterinar serişçileriniň önümçigini ýola goýmak boýunça çäreleri gözeňde tutmak wajypdyr diýip hormatly prezidentimiz bu wagtda degişli tapşyryklar berdi. Döwlet başlarymyz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanowa ýüzlenip, ýurdumyzda adyk howpsuzlygyny hemde dukanlary we bazarlary günlük sarp edilýän adyk önümler bilen üpçün etmek we olaryň bahalary bilen baglanyşyk meseleleri bir gözegçilikde taklamagy tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara ýöňde goýulan möhüm gezipeler çözmekde uly üstünlikleri arzuw etdi. Soňra hormatly prezident Gurban Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Durduruýew hem Türkmenistanyň prezidentiniň diýwanynyň we Ministrler Kabinetiniň iş dolanýarçysy Hajymuradowyň gatnaşmagyna iş maksadyny geçirdi. Oň dowamyna ýurdumyzyň dürli künjeklerine hem paýatymyzda şanly teneler münasibetli gurulyp ulanylmagy berilmegi, meýilleşdirilýän dürli maksatly desgalardaky işleň ýagdaýy hem guruluşy alınıp barýan binalaryň guruluşy işleri bilen baglanyşykly meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy. İş maslahatyna hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň baky bir taraplygynyň şanly 25 ýyllyk bayramçylygyny münasip garşylamak we şanly senäniň hormatyna gurulýan dawarlaryň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmek boýunça ýöňde durýan gezipeleriň wajypdygyna ünsjekdi. Şunun bilen baglykda milli tenamamyzda möhüm orny elýän bayramçyk münasibetli gurulyp ulanmagy berilmegi meýilleşdirilýän disgalardaky işler, olarda degişli bedek işlerini geçirmek bilen baglanyşyk meseleler ýygyderli gözegçilikde saklanmalylar. İş maslahatynyň başlygyna Ministrler Kabinetiniň ýurdumyzyň gurulşyk we senagat toplumuna gözegçilik edýän ornmasary Durduruýew, ýeri diýarymyzyň bir taraplyk derejesine eý bolmagynyň 25 ýyllyk senesine taýýarlyk görmek boýunça döwlet başlarymyzyň odal beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirişi barada hasabat berdi.
Vice-premier paýtagtymyza we ýurdumyzyň sebitlerine ýaýdanlandyrylan gurulşyk işleriniň gerim barada maglumatlary beýan etdi. Şonuň bilen baglykda şäher gurulşyk maksatnamasyna laýyklykda paýtagtymyza hemde ýurdumyzyň wilayetlerine alınıp bolýan gurulşyk işleri, ýaşaýyş jaý toplumlarynyň daş keşfini gowlandyrmak, ýanyşyk ýerlerini abadanlaşdyrmak we bagy bosanlyga beremek, durmuş medeni hemde beýleki maksatly täze möhüm desgalaryň gurulşyklarynyň diýipkinlerini güýçlendirmek ugruna ýerur işler dowam edýär. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, yurdumyzyň baky bir taraplarynyň şanly 25 ýylyk münasibetli geçirilmegi meýilleşdirilen ähli şäherleri ýokary derejede taýýarlyk görmegiň zerurdygyny beledi. Aýratynda bayramçyk münasibetli gurulyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen disgalarda alınıp bolýan işler häzirki döwrüň taraplaryna laýyk derejede ýola goýulmalylar. Binalaryň ýanyşyk ýerleriniň abadanlaşdyrylmagyna, olaryň daşky we içki bedegi işlerine ýören jogapkärçilikli hemde häzirki zamanyň üsen tejribesine laýyklykda çemeleşilmelidir diýip milli liderimiz aýtdy. Hormat prezidentimiz garaşly Türkmenistanyň durmuşyk ykdysadyň ösüşiniň 23 maksatnamalaryny amala aşyrmakda, ilatyň durmuşynyň münasip şertlerini öpçün etmekde, gurulşyk senagatyna möhüm ornuň degişdigini beýledi. Şeýle hem döwlet başlarymyz ata watanymyzyň garaşsyzlygynyň şöhratly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga beriljek öýrençilik medeni durmuş maksatly desgalaryň meýilnamasyny taýýarlamagy tapşyrdy. Garaşsyzlygymyzyň şanly 30 ýyllygynyň hormatyna gurulyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen desgalaryň gurulşyklaryny da häzirki zamanyň talaplarynyň ugralmalylar. Döwlet başlarymyzyň belleşýäli binalaryň bede gaýratynlyklaryna milli ýörelgeler, iri diýarymyzyň şöhratly taryhy, bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýeten bilent derejesi öz beýany tapmalylar. Şeýlekem binalaryň otaglarynyň bede gaýratynlyklary milli ähengde bolup, häzirki döwrüň ruhuny hywap gelmelidir diýip hormaty prezidentimiz bellädi. Hemde bu babatda vice-premiere bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Sonra Türkmenistanyň prezidentiniň diýwanynyň we ministrler kabinetiniň iş törenlerinde Hazym Radow gözüçige diýen düzümlerini degişdi. Desgalardaky alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, Hyzufanyna paýtagtymyzyň gözer künjekleriniň birine bina edilen diýwan mehmanhanasynyň içki bedegi işleri, otaglarynyň enzamlaşdyryşy we ornaşdyrılan häzirki zaman tehnologiýalarynyň aýratynlyklary barada hatabat berdi. Şeýle kemollyk häzirki döwürde gurulşygy dowam edýän arkadagy mehmanhanasynyň gurulşygyny ýerine ýetirilen işler mehmanhananyň bedeg aýratynlyklary, onuň abadanlaşdyrylyşyna ulanýan gurulşyk serişleriniň aýratynlyklary barada hem hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, häzirki döwürde milli ykdysadiyetimiziň ähli urlaryna gadanlayan üstünlikleriň, mehriban watanymyzyň soňky ýyllarda gelýän sepkitleriniň aýdyň nyşany urulan Merjin paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň keşfiniň döwrüň tarapyna laýyk derejede gözel bolmalygyna ünsçekdi. Şonuň bilen baglykda şäheriň çäklerini gurulayan desgalar paýtagtymyzyň binagarlyk keşfi bilen bir bütügi sazdaşygy emele getirmeliler. Hormat prezidentime de bu baradaky gurrungy dowam edip, ähli binalarda, şol sany gurulayan mehmanhanalarda hem bedegi işlerine möhüm ähmiýet berilmeligini aýtdy. Mehmanhanalaryň zallary we otaglary ýurdumyzyň suretkeşleriniň göreden naýbaşy eserler bilen berilmelidir. Aýratynda türkmen topragynyň ajaýyp ýerlerini, güzel tebigatymyzy janlandyrýan şekiller, gelin gyýylarymyzyň dokuyan milli hallary, dergäçlik şaýdepleri, milli senetçiligimiziň öýrenimleri binanyň baş bedegine öwrülmelidir diýip döwlet başlarymyz bellädi. Hemde munyň täze iş orunlarynyň düredilmegine ýardam etjekdigini aýtdy. Şeýlekem milli liderimiz mehmanhanalyň bedegi işlerine taryhda öçmejek ýyl goýan şahsiýetleri ýerleşdirmek meselelerine döwrewap bedeg usullary esasynda çemeleşilmeligine ünsçekdi. Bu işlerde milli binagarlyk ýörelgeleri bilen döwrüň öten tejribesiniň sazdaşygy üpçün edilmeliler. Hormat prezidentimiz gurulşyk işleri tamamlanan paýtagtymyzyň Türkmenmaşy we Niýazow şaýyrlarynyň çatyrygyna ýerasty awtomobil we piýada geçirgeli Mahawat binasy ýerleşdirilen toplumyň üýe bolşy binagarlyk keşfi iyi bolanyny aýtdy. Şonlukda toplumyň Mahawat binasynyň mümkinçilikleri döwrüň tarapyna laýyk derejede ulanmalydyr diýip milli liderimiz bellädi we bu babatda anyk tapşyryklar berdi. Döwlet başlarymyz binalaryň we desgalaryň bedegi işler bilen baglanşykly gurrungy dowam edip, döwrewap binalaryň ýanyşyk ýerleriniň abadanlaşdyrylmagyna, ýol ulak düzüminiň kämilleşdirilmegine möhüm ähmiýet berilmeligine ünsçekdi. Şonlukda desgalaryň gurulşyklarynyň öz möhletine tamamlanmagy we olarda ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegi esasy talap bolup durýar. Hormat prezidentime de bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne alınıp bolýan gurulşyk işleriniň diýipkinlerini ýokalandyrmak, ýöňde boljak şanly senleri münasip garşylamak, ýurdumyzyň baş şäherine awadançylyk we arasaçylyk işleriniň ýygyderli käýfiýeti eý bolmagyny üpçün etmek babatda anyk görkezmeleri berip, iş maslahatyny jemledi we oňa gatnaşanlara alyp barýan işlerine üstünlikleri arzu etdi.
Türkmenistan'ın Daşary işler ministrinin yurdumuzda diplomatik işini tamamlayan Yaponiyanın Türkmenistan'daki adatdan daşary we dowlat hýerleýijisi Katsumata Takahika bilen duşu geçirildi. Diplomatlar Türkmen-Yapon hyzmatdaşlygynyň ösüşine ýokary baha berdiler hemde oň mazmunyna baý häsiýeti belenip geçildi. Ýokary derejede syýasy diplomatik gatnaşyklaryň giňildilýäni aýratynlyk tarly. Şonuklardan Türkmenistanyň hormat prezidentiniň Yaponiýa amal aşyrýan saparlarynyň derwayt ähmiýeti belenildi we olaryň galyklanma bildirilýän ulgamlaryň ählisi boýunça iki taraplaryň özara hereketleriň hasa potolandyrylmagyny iterge berýäni aýdyldy. Aýaly sewitkende halkary goramalarnyň Susana Birleşen Milletler Goramasynyň çäklerine iki ýurdun başlangyçlarynyň we teklipleriniň özara gollanylmagynyň oňun tejribesi belenip geçildi. Bu orada taraplar global gün tertibiniň derwayt meseleleri babatyna Türkmenistanyň we Yaponiýanyň garaýşlarynyň gabat gelýändigine tasdikladylar. İşçiň ýagdaýda geçirilen gepleşiklerin dowamyna sewda, ykdysady, ýanyç, energetika, meden, insanperwer ugurdaky şolsany iki döwletiň syýasy ulgamynyňky özara hereketleriň aýrylmaz bölegini düzýän parlamentary dostluk toporlarynyň çäklerini, parlamentary gatnaşyklaryny hassa ösdürmegiň meseleleri ara maslahatlaşyldy. Yurdumyzyň ähli ulardaky üstünlikleri hormatly prezidentimiň il ýurt bähfidine gönükdirlen özgörtünleri dünýä ähmiýetli işleri bilen berk baglanşyklydyr. Dürli ulara bagşlanyp geçirilýän maslahatlarda watanymyzyň ösüşleri, Türkmenistanyň dünýä jemgyýetçiligindäki orny, hormatly prezidentimiň raýatlaryň bagtyýarlaryny nazarlaýan işleri giňden beýan edilýär. Türkmenistanyň Mejlisiniň Daşary işler ministrliginiň jemgyýetçilik guramalarynyň bilim ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutynyň bilelikde guramaklaryna Türkmenistanyň halk maslahatyndan gelip çykýan wezipeler ýurdumyzyň parlamentiniň işini kämilleşdirmekde. Garaşdy Türkmenistanyň taryhyna ilkinji gedek iki palataly has kämil ulgamyň kemaly gelmegi, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň döredilmegi, Birleşen Milletler Guramasynyň döredilmeginiň 70 ýyllygy hemde hemikçilik betaraplamynyň 20 ýyllygy münasib etli. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasy dünýäde paragatçylygy we ananşmagy öpçün etmek uğruna hyzmatdaşlyk adly maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş edenler Türkmenistanyň halk maslahatyna kabul edilen möhüm çözgütliň taryhy ähmiýetini bellädiler. Maslahatyň dowamyna aýdymy taly çykyşlara da orun berildi. Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň hemişelik utgaşdyrjysynyň guramagyna uzak aralykdan video aragatnaşyk arkaly Birleşen Milletler Guramasynyň 70 ýyllygy biziň isleýän geljegimiz atly ingliz diline söhbetdeşlik duşy geçirildi. Oňa magtumuladyndaky Türkmen döwlet, halkara insanperwer ilmleri we ösüş, Owuzhanadynaky inžener tehnologiýalar, halkara Nebit we Gaz universitetleriniň halkara gatnaşyklary Türkmen döwlet ykdysadyýet we dolandyryş, Döwlet Mehmet Azadadynaky Türkmen milli dünýä dilleri, telekommunikasiýalar we informatika institutlarynyň talipleri gatnaşdylar. İngliz diline geçen töhfetdeşlik duşugyna Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň hemişelik utgaşdyrjysy, Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan dünýäde agdy berligi, hyzmatdaşlygy, adalatligi, jewisligi, betaraplygy, durnuklygy, ösüşi, howpsuzlygy, deňligi, insanperwerligi, ygtybarlygy, paragatçylygy, alalaşdyrjylygy, ýaragsızlandyrmak ýaly meseleler boýunça alınıp berilen işler barada bellenilip geçildi. Duşuň dowamyny Türkmenistanyň hemişelik betaraplamynyň şanly 25 ýyllygynyň bellenilişiniň taryhy ähmiýeti, arkada prezidentimiň öňden görçülükli paragatçylyk söýjülik syýasaty, Sewitde we dünýäde durnukly ösüşi öpçün etmekdäki başlangyçlary babatdan ýytarly. Söhbetdeşlik duşunyň ahyryna betarap Türkmenistany ösüşiň täze belentliklerine tarap maksatnamalaryny alyp barýan işleri üçin gahrman arkadamyda hoşallyk söýleri beýan edildi. Ýaşlar Guramasynyň Merkezi Geňeşiniň Döwlet Mehmet Azadadynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň bilelikde guramagyna Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň şanly 25 ýyllygy, Birleşen Milletler Guramasynyň döredilmeginiň 70 ýyllygy münasib etli. Dünýä ýaň salap dur dostluk mukamy Türkmenistan betaraplygynyň mekanatly maslahat geçirildi. Maslahatyň dowamyna Türkmen betaraplygynyň watançy hemde dilçi terjümeçi ýaşlan Kemaly elmegine ähmiýetiniň has urudy aýratyn bellenildi. Gaýra goýulmasa tez kömek şirketleri we jaş halkary eneniň we çağanyň sağlanyny goraş ilmi klinik merkezlerine geçirilen maslahatlarda hormatly prezidentimiň häzirki döwürde saglyk ulgamyny amal aşyrýan işleri giňden beýan edilip, bulgamy ösdürmekde ähli tagallalary üçin gahrman arkadamyda alkyş söýleri aýdyldy.
Murat Garry ifadynäki Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň we Türkmenistanyň Ilmler Akademiyasiniň Tehnologiýalar Merkeziniň arasynda hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň dermanlyk ötümlikleri adly ilmi ensiklopedik kitabynyň 12-nji tomuny bagşlanan göni video aragatnaşyk arkaly onlaýn video maslahaty geçirildi. Maslahata gatnaşanlaryň çykyşlaryny bu ilmi eseriň Lukmançylyk Uniwersitetiniň mugallimleri we talipleri üçin dürlik etelen öňüne almakda we olary bejermekde gymmatly ilmi we amaly çeşmedigi Türkmen topragyna bitýän melhim otlaň ösümliklerin jana şifa berji häsiýetleriniň dürli derman terişdelerini taýýarlamakda gymmatly çeşmedigi olary ilmi we halk lukmançylygyna ulanmagy mümkinçilikleri barada durulyp geçildi. Gahrman arkadamyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly kitabynyň 12-nji tomuny halk lukmançylygyna giňden ulanylýan Güneşli diýerimizde bitýän dermanlyk ösümlikleriň bir näçe görünüşleri barada okuýjylara giňişleýän maglumat berilýär. Türkmen Oba Hojalyk Institutynyň halipa mugallimleri, talip ýaşlary bu ilmi neşirde beýan edilen ösümlikleriň onuň adam saglygyna peýdasy barada düşünjelerini baýlaşdyrmak maksady bilen göçme okuw sapagyny geçirdiler. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalary we Informatika Institutyna sany ykdysadyýety ösürmek boýunça konsepsiýany durmuşa ornaşdyrmak, Türkmenistanyň elektron resmi namalar dolanşy ulgamyny hemde internet web saytları düretmek, işe girmek hakyna karary ýerine ýetirmek maksady bilen okuw usuly onlaýn maslahaty geçirildi. Oňa Türkmen aragatnaşyk agentliginiň Politexnika orta hüner okuw mektebiniň mugallimleri, talip ýaşlarym gatnaşdylar. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyň 25 ýylygyna baglanyp ýakyny onlaýn görnüşde geçirilen Garaşda döwletleriň arkalaşygyna gatnaşyjy döwletleriň teatr rejissorlarynyň halkara dörejilik duşugyna aralyp maslahatlaşylan esasy meseleler barada pikir alşyldy. Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşy Institutyna hemişelik beýtaraplygynyň şanly 25 ýyllyk münasibetli dörejilik sergisi guruldy. Onu garaşsyzlyk ýyllaryna gahrman arkadamyzyň taýsy taýlaty bilen guruluşy ulgamyna ýetilen belen sepetler wasp edilýär. Häzir günlerde ýurdumyzyň ähli kunjyny gurşap alýan sport bäsişleri ýurdumyzda mehriban arkadamyzyň ýolbaşygyny sportyň hemem köpçüliklerine beden terbiýanyň giň gyrymda ösürilýäniň aýdyň subutnamasy bolup durýar. Ýarşylaryň ýetiderli häsiýeti ussat hemem ezber turgunlygyň kemale gelýänini äşkar edýär. Paýtatymyzda geçirilen ýaşlar gyzykly pursatlara baý boldy. Ýokary netijeleri gazanmak her bir ýaşlarda aýdyn görünýär. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalary we Informatika Institutyna geçirilen ýaşlar netijeli tarapdan häsiýetlendi. Gadakly duşlar her bir talip turgunyň köpçüliklen beden terbiýe bilen ýygydaly meşgul bolan ýanyklaryny, saglandyrylmış ýöregörene işçiň ýer ýanyklaryny görkezdi. Ýokary guramaçylyk Türkmenistan okunantlygyň masadynyň ýurda edilen Döwlet Mehmet Azadadyň Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna geçirilen ýaşlarda aýdyn görünýär. Erjelik maksady okunmak hemem ýeňişe bolan anam her bir duşyga mahsus boldy. Ýaşlaryň ýygydaly geçirmegi ýokary netijeleri gazanmakda ähmetliler. Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanýaş Institutynyň beýtarap diýarymda sportun maşany madylen köpçüliklerin sport bäsişleri geçirildi. Talip turgunlar sportyň durly görnüşleri boýunça öýdary bäsişdiler. Ýeti duşlar talipleriň sport babaty üstünliklerini ýokardan görkezdi. Gadakly geçen ýaşlar her bir talimyň başynyň öwrenmäge giň mümkinçilikler berdi. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň munaýatyna we paýtatymyň aşgabatda 22-nji oktýabrda saat 20-den 23-nji oktýabrda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat bolýanyň berýän habary bilen tanışaryň. Balkan vilayatynyň köplämekli howa bolup günorta günorun sekundda 9-4 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetine 8-13 gradus, gündüzine 18-23 gradus. Kenarýak taraplaryna 15-20 gradus maýl bolar. Ahal vilayatynyň köplämekli howa bolup günorun sekundda 7-12 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetine 6-11 gradus, gündüzine 17-20 gradus maýl bolar. Mary vilayatynyň köplämekli howa bolup Demirgazy gün mataralyny sekundda 8-13 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetine 4-9 gradus, gündüzine 16-21 gradus maýl bolar.
Leva Polayetmi kapyan butlu qoyup demirgadı kunmatardan teleskontu 8-13 metre etiyen şemal utar. Hova gecetini 3-8 gradus günnüdünü 14-19 gradus maylı urar. Daşoğlu vilayetinin kapyan butlu qoyup demirgadı kunmatardan teleskontu 7-12 metre etiyen şemal utar. Hova gecetini 2-7 gradus günnüdünü 11-16 gradus maylı urar. Paytahtın Aşgabatda ütka premburtluq wagul gunnogdan teleskontu 8-10 metre etiyen şemal utar. Hova gecetini 8-10 gradus günnüdünü 19-21 gradus maylı urar. Yurdun boyunça oktyabr ayının 23-nü magnit hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda saklanymagy başlaýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini todan bölejikleriniň beçöriniň qadadan 14 götürüm artmagy bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban ilaşlar, bu düzümleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary paşamyz jemleýäs. Berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwründe ata watan bu türkmensan, ähli wagtlarda ösüşýär efendim. Ähli ösüşýän ödenine bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şunur. Hoş sag bolun, edileşer.